Bäşinji bölek Begmuhammet ahun Allahnazaryň jawabiýesinden bijesim uzumyz-da bolsa, özüňe garşy bolan ahun mollalara, özüňe ters diýip düşünýän ahun mollalara jawabiýe berýän diýip ýa reddiýe berýän diýip bir bihormatçylyk bilen, biedepçilik bilen suratynda ýüzlenmekligiň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlar! Geçenki jeleseleň tertibine görä ýene-de şol musulman doganymyzyň Begmuhammet ahun Allahnazaryň meň hakymda reddiýe diýip çykaran wideosynyň bir bölegini eşdeýli. Tä inşallah men baraýyn şoň açyklamasyna gyzabat hem siz musulman doganlarymyz bilen. Şo bir bölek gürrüň goýup beriň. Emma gynansakda şu wagt eline bäş sany goýun berseň seredip bilmejek adamlar ahun mollasyrap syýasata goşulýarlar. Emma gynansakda şu wagt eline bäş sany goýun berseň seredip bilmejek adamlar ahun mollasyrap syýasata goşulýarlar. Inäleke musulman doganlarym. Begmuhammet ahun Allahnazaryň şol reddiýe diýip meň hakymda çykaran wideosynyň bir bölek gürrüňi şi. Jenaby Begmuhammet ahun Allahnazar musulman doganym biz hem hulasa şu diýanat ugurda Gynansakda, Hanefi mezhebe dogry durmaýan ahun-mollalar bilen oňuşman ýeren ýerlemiz bar, oklaşýan ýerlemiz bar, aýdyşýan ýerlemiz bar. Emma Kuranyň edebine görä, ýagny Kuran din-diýanat ugurda, aýtmaklykda, diýmeklikde öwretýän edebine görä, bi seniň özüňe garşy çykýan adamlara, özüňe ters diýip düşünýän adamlaňa tarap ahun bolsun, molla bolsun, kary bolsun, Bu form ýüzlenmeklik gardaş bi Kuranyň a tertibi däl ýani. Şu form bir ajy sözi agzyňa almaklyk kenauzbille bäş däne goýun eline berseň seredip bilmejek adamlar diýmekligiň özüňe garşy çykan adamlara. Ýa ahun molla süräp ýörenler diýip şu form maňa ýüzlenmekligiň gardaşym bu açyk Kuranyň öwreden ahlagyna ki din diýanatda täblig etme bolsa bi ýüze ýüz ters zat ýani. Bar ine Sure Esrany barda okyň. Sure Esra iki däne ady bar. Belki başga şaýda atdyr ulamana kaýyl bolan bolsa-da Beni Israil surasy. On bäşinji paraň ýagny başjaga şondan başlaýar-da 53-lenji aýat 54-lenji aýatynda Allah Taala näme diýýär? Wa kul li ibadi yekululleti hiye ahsen diýýär. Eý Muhammed Mustafa! Ýumşa pygamberimize şu hitap, soranda bizki ummata şoňa hitap. Birine gürrüň bermeli bolsaň, birine aýtmaly bolsaň, diýmeli bolsaň nähorm aýt? Ahsen, aňrybaş gowy kep aýt diýipdir. O näme diýip? Inne şeýtane ýenzagu beýnehum. Ajy kepleseň, ýaman dolansaň, suratynda ajy söz bolsaň, ýaman dil bolsaň, şeýtan ara fasyl oklar, şoparyň geljek adamyň-da gaçmaklygyna sebäp bolar diýýän bolsaň. Rabbukum a'lemu bikum diýýär Hudaý Tagala. Rabbyňyz Allah Tagala size alym, hemme zatdan beter, hemme zatdan alym şol. Ondan, ýagny hemme kişiniň näme ylmy bolsa, Allah Tagalaň ylmyndan hemme zada alym Allah tebarek we taala. Iýeşe ýerhamkum. Islese rehm eder, hidaýat eder. Ew iýeşe ýu'azzibkum, islese azap berer. Şu taýdan musulman doganym, sen beýdip, ýagny özüňe garşy çykan adama ýüzlenmekden bir Kuranyň ahlagy däl. Ileriki 200, bagyşla 200 diýen 83-nji aýat Sure Bakaranyň barda oky. Allah Taala näme diýýär? Wa gulu linnasi husna diýýär. Adamlara gowy kep aýdyň diýipdir. Ýa 44-nji aýat Sure Taha barda oky. Allah tebarek we taala Rabbimiz wagty ki Firawna garşy bir adam eke iddiaýy Hudaý edip dur nauzubilla. Men Hudaý diýip duran adam. Ene rabbukumul a'la diýip duran adam. Şo zamanda şu öz nowunda bir aňrybaş telek adam, şondan aňrybaşda telek adam bar diýip boljakmy? Ki Ene rabbukumul a'la diýip duran adam wagty Hudaý sen iki däne pygamber iberende, Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselam şolara näme diýýär? Wa qula lehu qawlan leyyina. Ýumşak aýdyň diýýär. Fer'un bilen kepleşjek bolup durlar. Men Hudaý diýip duran adam, şu bir Hudaý tarap ters. Şo bilen kepleşmek bolsaňyz, Wa qula lehu qawlan leyyina, leýyin, ýumşak kepläň diýýär. Näme üçin? Leallehu ýetezekkeru ew ýahşa diýýär. Belkem Allah düşünäsin, belkem Allah aňlasyn, belkem Allah haýygat berip-de Hudaýdan gorkasyn diýýär. Onsoň şu taýdan Begmuhammet ahun Allahnyň musulman dogany. Sen ýagny bijire ýüzlenmekdigiň ki bäş däne goýny eline berseň seredip biljek däl, ýa ahun molla süräp bererler diýmekligiň bi hiç bir garaçy musulmana jaýynda ahun molla ki hiç wagtda gelşenak ýa. Bu türkmeniň öz aýtýan sözi bar näme diýýär? Süýji dil ýylany hinden çykarar diýipdir. Süýji dil ýylany hinden çykarar. Ýaman dil. Ajy dil, ajy söz musulman dinden çykarar diýipdir. Ol Magtymguly şahyr tarapyndan diwana-da gelýär. Eger ýadyma düşse beýti. Eger hem sen bolsaň nerme mylaýym, Mylaýym sen bolsaň guluň bolaýyn diýýär. Gulagyma bergin pendiň alaýyn, Kişige gaty söz aýdaýjy bolma diýýär. Şo gaty aýdanyň bilen geljek bolup duran adam ýok. Biz edep bilen, hormat bilen, ahlak bilen ýüzlenip-de aýtmaklygymyz gerek. Hedaýat kimiň elinde Allatagalaň elinde. Aýtmaklyk gerek, oňa gürrüň ýok. Parh etmeýär Teňňe ahun tagsyra tana biz garşy çykýas. Jelal Kary tagsyra biz garşy çykýas. Ahmedi han Gurapur tagsyra garşy çykýas. Şoň bu tada bir bölüşilmän duran mal ýok. Din şerigatyň gürrüňi. Ýogsa öz aramyzda hal etjek bolýas. Bolmaýamy çärämiz ýok. Ýüze çykyp-da aýtmaly bolýar. Emma Begim Huda musulman dogan, aýtmaly däl diýen gürrüň ýok. Süýjülik bilen aýtmaly, edep bilen aýtmaly, hormat bilen aýtmaly musulman dogan. Men ussatlarymdan öwrenen edebim şi. Men owalky kitabymy ýazanda Mowlana Muhammet Ýusuf rahmetullahi aleýhiň eline beremde, ussat şeýle şeýle, men şu bir kitap ýazdym şony okyp berasaň diýdim. Onda näme diýdi şonda? Getir göräýli kitaby nä form ýazypdyrsyň? Kitaby şu form ýazmaly ki duşman takat etsin okysyn diýýär. Ýene saňa duşman bolup duran adam-da seň söhbetlerine gulak asjak bolsa, aýdan kebiňe gulak asjak bolsa, aýdan kitabyňy okyjak bolsa, bu nagadar adam düşünişmeýän duşman bolup ýalylar-ow. Bilmeýän ýalylar, ýamanlananlara ynanyp, ynanyp suratynda ýürekleri dolup barahyn başga bir oýa giripdirler. Indi şolar biziň kepine ynanyp-da, kepine ynanmadan bäri gulak asyp-da, ünsüni berip-de şoňa gulak asjak bolsa, şol gerekli kepil Edep bilen, hormat bilen şeýle bir bolup ýüzlenmekdir ki, duşman hem bolsa biziň edebimizden mütäessir bolup, biziň edebimizden bolup durşumyzdan manaky bir haýa-şerm wujudyna girip-de, şonuň gulak asmaklygynyň many suratynda alada etdirmeklige bir talaş etmeli. Elbetde hem bir zat bar ýöne hop adamçylykda ahun bolanda-da, molla bolanda-da hüýr gaharlanyşyberseň, aýdyşyberseň, Hudaý biriniň gaharyny getirse, o-da oňa az söz aýtsa, onda hop, kabul, o-da bir az söz aýtsa aýdar. Çebeden sögse-de söger, fark etmeýär ahun molla bolan bilen. Ahun molla meniň mäsumym ýöne. Emma Begmuhammet aga özi şu başy men ýaňky beren wideomda şol bitarapçylyk hakynda beren gürrüň berdim-de. Hop, agajan, men fäleden ýalňyşypdyryn diýdi, a sen. Men şol ýaňky Türkmenistan döwletiniň manahym suratynda şu alyp barýan syýasat sürgünine şu bitarapçyk bitarapçyk diýip bir zat bar bitarapçylyk diýip oşa men dogry düşünmedik bolsam dogry düşündirip bilmedik bolsam ters düşünen bolsam ters düşündiren bolsam begim Muhammet aga musulman dogan sadaja gürrüň bir ajy söz gerekýä ama Allahun Sen nagadar zatlar bilen oňşamzak kabul ýöne sen gardaş bu aýtýanlar ine bu aýat ine bu hadys ine bu henefi mezhebi fyky sen beýle bir zadyň bir bolup düşündirmekligiň tertip maňa sazlyk bilen maňa dolanamaly emma sen bu forum özüňe garşy duran adamlara bir biedepçilik bilen bihormatçylyk bilen dolanmaklygyň musulman doganlaryň gaty ýalňyş ýani. Bizde şu wagt şu ýer türkmen il aramyzda oňuşmaýan ahulymyz bar. Men inheme jawabiýeler gurdum. Jawabiýe diýerler näme? O-da, men şo Begmuhammet ahuna näme jawabiýe gurýan? Çünki o çe bir öz bir zat kepläpdir, biedepçilik edipdir, bihormatçylyk edipdir. Takyksy meň hem aýdan gürrüňleri bar. Men mejbur bolýan jawabiýe gurýan. Hop agajan o-da şo inheme şu wagt ulakan tagsyryly biziň hakymyzda keplediler-de. Şonuň üstüne şeýtan diýen ne bar bize? Hudaý saklasyn şeýtandan güýçlüräk diýen ne bar? Iblisden teleke diýen ne bar? O wehhabiýa ne bar ahym bir suw içen ýalak boldy. Aýlyk alýa diýen ne bar? Hatda sen Iranyň döwletiniň jasusy de, sen Iňlisiň jasusy diýen ne bar? Emma biz şolara jogap berdik. Biz şolar tagsyýetsiz, sylagsyz, hormatsyz bar şolar hem-de biz şolaryň adyny Begim Muhammet musulman dogan biz tutmadyk ýa. Ondan soňram dogada tada bi sen bäş goýun seredip, bäş goýun eline berseň, seredip biljekkä diýmekdigiň bir keminde meň hakymda dogry däl. Men elhamdülillah öwelminde ýaş başymda goýun bakan adam. Men sygyr hem bakan adam. Muny aýyp bilemak men. Çünki pygamberimiň hadysynda bar, hiç bir pygamber ýok meger goýun bakypdyr diýýär. Goýun baklyk, goýun baklyk aýyp däl ýa. Men taryban şol 16 ýaşymda, 17 ýaşymda Keşodadaki dädem pahyr Molla Kadyr dünýeden gaýtdy. Oturdan Jepbar Pälwan agam-da Serbaza gitmeli boldy. Diýibem şodada mejbur meni çykardylar ýaly. Bagyşlaň, sowuklama hem maňa degil, dogadan Alla şypa bersin. Şo tada men mejbur boldum, modaçylykdan çykdym, ýagny çykardylar meni. Oşo tada, hop öýden güneş gözemine adam ýok, men halat çörek gözemeden çyn men bir ýyllap goýun bakdym. Seň aýtýan bäş goýnuňda bakamok dogrusy. Ýüze golaý goýun bakdym. Meň ýaşymdaky gezip ýören ýoluma saýlaýançylar bilýändir-le. Goýun bakan adamlaryň-da adyny aýdyp bereň, kim meň başlyklamdy, ýagny bu günki türkmen il biriniň goýun bakanyna ýa. Bir fabrika karhana işlände arbabym diýýär-de, arbap diýip aýtmak hem dogry däl musulman doganlar. Olar ganaty bar otyraý bar, ýöne dogry zat däl ýöne. Men Sapby ärmişi, Hajygylyç ärmişi, Berdi ärmişi, ol Hajyl Nihuýy, ki şu dört adamy ki men sanyp at tutýan-a, şoň üçüsi şu wagt dünýeden gaýdyldy. Allah rahmet etsin. Men şoň ýüze golaý goýunlaý bar, goýuny bakdym. Welhamdulillah goýunlaryny semirdip hem bakdym. Gawy hem bakdym, onda hem razy boldy-da. Sen oňa dolanypda maňa bäş goýun bakyp bilmeýän adam diýmekligiň, bäş goýun eline berseň seredip biljek ýa diýmekligiň näme manasy bar? Men bir ýyllap sygyr bakdym. Ýolma Halyýanyň 50 däne sygryny bakdym. Bir gapdaly ekin, bir gapdaly bir pamyk, şu ortada bir otluk boldy şo ýyl, ýoluň ugrunda bolsa baka-baka elhamdulillah we minne goýun sygyrlary şo ýyl men hudaýa şükür semirtdim ýani. Onsoň aýtjak bolýanym musulman doganym bi seniň maňa biform ýüzlenmekligiň muny gaty ýalňyş. Men bilmeýän sen goýun bakandygyň ýa bakan däldirsiň, sygyr bakandygyň ýa bakan däldirsiň her bir zat dogrusynda. Hetmi bir adam goýun bakanda goýna seredip bilýär diýen gürrüň-de ýok. Goýna seretmäň näme işi bar meger. Emma sen şiform ýüzlenmekligiň özüňe garşy çykan adam musulman dogan muny gaty bir ýalňyş ýani. Ondan soňam-da pytada bi ýaňky Ahun molla sorap bererler diýmekden-de bir ulakam bir bihormatçylyk-da. Ahun molla sorap berer diýip kime diýilýär? Dogry okymadyk adama diýilýär. Dogry okyman ahun hany goşulan adama diýilýär. Hop, men kadimde okydym, okaýan adama sen şeý diýmekligiň aýaş töhmet dälmi? Gagan gyndyrýan zat ýa. Inşallah indiki jellesede Allah taala nesip etse, şu gün Hudaýa Allahdan musulman doganymyz şol Ahun molla süräp ýörerler diýýär-de, Ahun molla süräp ýören kime diýilýär? Men şony şeýle açyklap bereýin. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.